95-nji jelese, sorag-jogap bölüminden. Nahmaduhu we nusalli ala rasulil kerim. Nägadar adamlar bar biziň aramyzda bir geň-geň adamlar bar. Bir soramaga bir ugry bar da bilýäň. Düýn öňňin gelip biri bir zat sorapdy. Ahun aga diýýär, sen näni gürrüň diýýär, Bismillarrahmanrahim bilen başlaňak diýýär. Otam sen Bismillarrahmanrahime duşman nädersiň-ä diýýär. E şun ýalak adamda sen maňa jogap bermeklige lyýagaty ýok şunuň wallahi. Soramaga da bir ugry bar da, edep bar, ehtiram bar, sylag bar. Sen tarapyň ulasy her kimde bolsa ulasy sen ahun, senden he Kärräk okypdyr-da bärde hiç edem. Men oňa elbetde onda tüýjülik bilen jogap berdim ki, ki Pygamber aleyhissalamyň özi gürrüňler başlanda Allah Taalany öwýänmişdik. Ähli sünnet tertipde bir Elhamdülillah we nahmeduhu we we nusalli ala rasul kerim Pygamber salawat da tertip şeýle musulmanlar. Hem ne kadar edep gawy zat bilýän. Bi edep mahrum gaçdyr fazlara. Fatyma güli. Bak gyzym, Arafa. Bak gyzym, ol edeyim. Bak gyzym, hawasyny tap. Ya, benen gona gitip bolmaz. Bar, ol amanat ahyryn. O zaman şu suratynda inşallah edebi riayet edeýin bolýar. Edep gowy zatda, tamam. Her bir suratynda bolsun, tarap sen Yahudi bolsun, Mesih bolsun. Musulman bolmaklygy bilen deliller ki biz oňa bi edebi edeýin. Allah towfik bersin hemmejemize. Hop Abdurrahman Akberdi. Jeliljanna gelmek diýen wagt görä diýene gelip diýen. Salam aleyküm. Aýdymlar gowmy ýagşymy? Allah şükür. Salamatyňmy? Görüň, gowmy ýagşymy? Allah sana köp şükür. Aýdymlar bir däne sowal. Da. Salam aleyküm. Bir däne maşyn aldym bilýäňmi? Hawa. O munda satýan birine. Ha. O muň ýa azak alanym, meselem senedim geçirmeli bilýäň gatdysyny. Hawa. O men muny meselem öz adyma senet getirmän o tarafa satdym bilýäňmi? Ha. O bir diýe ýaňky men satan adamda diýe senete gatdysyny maňa worde ber diýe eşitýäňmi? Dogry aýtýar. Ha. O men oňa diýen o alan adammy? Men diýen oňa worde ber diýen. Ola şeý diýip du gatdysyny worde ber diýe diýe bilýäňmi? Hawa. Oňa bir de diýe gatdysy diýe bu wagt aýyrly diýe men wurjak gel diýe. Ýöne diýe sene de plakyny diýe wurup bereýin diýe. Muşkil ýok diýe. Ha. Oňa o da diýe maňa eý diýe aýt diýe bilýäňmi şony wurde ber diýe bilýäňmi şo näzirek şoň zady. Göze bakdy ki bra men şo maşyn satýan şoň bara hem bärki senet dat zat işini etmeklik meň boýnuma borç. Kanun taýdan meň wezipem şu. Ondan sen şu taýdan bu işini kanun taýdan yzarla inşallah. Kanun saňa jogap berer, hetmi şoňa gurdurarlar. Bolýarmy şo? Ha, indi şo bermekde. Etýän şo lahan zulum ýa. Näme manasy bar? Maşyn satyp bermekde. Maşyn satyp da gaýypdyr indi gelip de senet durmasynlyga bir ol ham bir zulum bu dogry däl. Kanunyň üstünden de bermedi. Şony berjekkä diýdi, aý, oha mende zyýan ýok, kyýamat malym bolsun diýdim dagyň. Özümden berdim, öz jübimden. Ýok, sen tarapy o tarapa sen berjek bolsaň, sen bir zat gerek, tabi sen äsli o tarapdan bermesen sen oňa näme berjek ahym? Bolmaz ahym. Hawa-da aýtdym, omy berjekkä diýdi, bermeseň zyýany ýok, men razy däl diýdim, öz jübimden berdim şo jüre. Allah ýaraň bolsun. Sen kanuny ykdam et inşallah. Öňçe bir hal yhtilaf bar, sen zat edersiň, belki Allah ahun bolan. Sen sag bolsun, bolmasa da baryň kanun sen inşallah hakyňy aljaksyň. Bolýarmy? Ýok, indi gitdi, tamam boldy. Garyba da däl, tanyş aga birde. Şeýlemi? Ýene bir sowal ahun. Şeý türki iman näme bolýar? Şony bir gowy düşünmedik biz nämedigini. O-da El Kamusul Muhit diýip bir kitap bar. Lugat kitap. El Kamusul Muhit. Ondan şu kitapda bar ahim türkmeniň hakynda bir gürrüň gelipdir ki bir türkleri bolupdyrlar şo zamanda Hazreti Ömer radıyallahu anh wagtlarynda bir bedune jeng hunlizi az wagtda bar ahim iman getiripdirler diýip. Ondan Araplaryň tarapyndan şolara Türki iman diýip at dakypdyrlar. Be murur zaman soran uzaklaşypdyr wagt. On mana hem şolara bara hem sonra Türkiye iman, Türkiye man diýipdirler. O Çengiz Hanyň da wagtlarynda. Soram soram da Türkmen bolupdyrlar. O şu taýdan şo galan ak türkmen. Başga zat. Ogam şu ir men saly heştady şişde jaý saldym bilýäňmi ahunga? Hawa. Ogam muňa diýdi dädem diýdi Wamaly aga diýdi bilýäňmi? Ha. Ogam ahunymyz bar Kemal ahun diýip gedem abatdan özümde. Dogry. Adyny aýdaýyn Kemal ahun Garraby diýýär. Ogam dädem mundan soraşypdyr. Dogry. Jaý diýýär meselem gysdyn diýýär wagtyndan geçirmän berseň muşkil ýok diýipdir. Indi Ha. näzire bolýar diýdim. Aý şeýlelik bilen soňra aldyrdylar şony men aldym bilýäňmi? Sen inşallah bar ahym istigfaryňy et, tobaňy et, Allah Taala mähribandyr. O wam alanyň bilen bankdan her bir zat alanyň bilen alaka haram bolup batanak ki. Ýöne o zamana näme şeraýt bilen alypdyrsyň, näme forma alypdyrsyň olaň hemmesini orta getirme bolar, şony tap dogrulygyny, egriligini oň bellisini etmek bolar ýöne. Her bir wama halal diýip bolmaýar, her bir wama haram hem diýip bolmaýar. Oňam şu şu bagşy bizi alamyz näjirek diý, dogrumy, egrimi? Sen inşallah indi öde etjeňe edipdirin gurbanym bolaýyn. Bolmaly ýerleriniň başyna Aa. baryp dursuň. Sorajak bolsaň şo zamanda soramalmyşsyň. Indiki iş geçipdir, öý tapdyr. Inşallah toba et, istigfar et. Bolýarmy inşallah? Ahun şeý diýdi, şoňa ýykyldyk da ahun bizde. Toba ediň, istigfar ediň, Allah Taala mähribandyr. Bolýarmy? Allah inşallah. Boldy inşallah bolýar. Bolýar. Bolýar ahunna. Ýeliň alymy, saňa ýakyn bolýar. Bolýar. Hany musulmanlaryň sen sesimi eşidýäňmi? Wa aleýkum salam. Sagmy atyr? Salam aleýkum. Janyň sagmy? Awa sesim gelýär. Jan sagmy? Işiň bar. Gurban gowy dämi özüň? Şükür elhamdülillah. Diýseň kuwat, salam. Allah kuwat bersin. Ahun şu namazda Ehtiýaty ehtiýatly dogry zohur hakynda okuymalymy näce? Mana hem gürrüň de goýsam bolar. Ehtiýaty dogry we de ady ehtiýaty dogry da muň bilýäňmi? Ehtiýatan öýle diýip aýtdygy. Ehtiýatan öýle näme bolýar? Bir ola horak obana Hawa. bolýar. Ulamala Hawa. jymma bir düşjek bolsa şoňa şeraýat goýupdyrlar. Şu ola horak oba anda düşýär diýen gürrüň bar-da. Indi şu ola hor oba şu bolýarmy, şu şeraýat barmy, ýokmy? Şu tada ulamala bir ehtiýatan aý bir wagtda jymgada düşmeýän bolsa, aý onda öýlämiz okaýaly diýip ehtiýaty dor diýip bir gaýda goýupdyrlar. Kurandan sünnetden bir düzgün çykarypdyrlar, fetwa beripdirler. O zaman indi o-da başda dykgat o-da şu wagt Akgala, Kümmet, Bender Türkmen, Kelala şulardaki jymga düşýäne gürrüň ýok aslynda. Eger sag jymga düşmeýän bolsa onda Mekgä-de çöne onda bütin ýeriň ýüzünde bar jymany okyp boldy. Ha. Bu tadaki küllen ehtiýatly okymaly diýen gürrüň ýok. Olam ol bir obalar iki ulakan oba bolupdyr. Şu dogratynda jymga düşýärmika, düşmeýärmika gürrüň-de bolsa, meň eden tahkygyma görä Allama Şafi rahmetullahi diýipdir, Biz biz nahnu la na'muru bi hadhihi al-awam diýipdir. Biz umum musulman muny okymaly diýip aýtmaýar diýipdir. Bel yedullu aleyhi'l hawas welew bin nisbeti ileyhim. Şu zadyň ahun mollasy okyn bol diýipdir. Näme diýip? Şol ahun molla delaýyl zatdan habary bar. Düşýärmika, düşmeýärmika ýüregine şek düşüp dur. Umum musulmana bir fetwa bermeli. Düşýär aga, düşýär tamam bolup gitdi. Şu gürrüň şo jüre okalýar. Jan. Oňa bir soalym bar. Bir soalym başlady. Şimdi ehtiyat zohur düş okulmaýar da ulakan şäherde meselem kim okyjak ehtiyat zor da gerek gäýle. Kaza namaz okaýan aýby ýok. Kaza namaz okup başlaýan. Ýöne bir zat bar öde. Kaza namaz diýenleri halka millete kaza alýanyny belli etmeli. O näme diýip? Hiç bir günäni aşkar etmeli. Bir namazyny kaza edipdir, ulakan günä edipdir. Indi gelip şo milletiň arasynda namaz kaza alýanyny belli etse, şoň etýän işi ulakan günäkärçilik. Bir wagtda bara hem öňçe azany çekip goýan bolar. Dykgat öde, öňçe kaza namaz azany çekip goý. Öde, oňa azan gerek. Azan gerek. Tekbir gerek, şeýle dälmi? Eger azan azany öňçe çekip goýan bolsa, ýuwaş sen tekbir aýtsa, özi bilse, halka bildirmese okysa okýar. Ýogsam dogry däl. Ýok, ýok, bolmaýar. Şu jumgaň azany bolmarmyka? Ýok, ýok gardaşym, bolmaýar. Jumga çekýän azan. Azany özi çek. Eýlemi? Hop, başa. Hmm. Ýaňky Ahunjan, ýaňky gaý doganymyz adam gaýdan bir zat diýmegiň de bolana. Gaý doganymyz narat etdi adamy. Şoň erzişi barmy? Özünden olakan kepriýä. Ýok, Ýok, bilýän, Ahunjan özünden ulakan kepleýär türk. Bela nisbet we Türkmen sähra bela diýip nisbet kim we ady? jeňňel şagalsyz bolmar diýipdir. Gawy teleke her taýfada bar-da, hulasa biziň Oma bu zatlar derňäp bermeliler. Bir bir ýola barýarkaň bela nisbet bagyşlaň ha o jawan oglan beý diýdigimde bir ýola barýarkaň bir birde it üýrýär-da. Şo iti kowalap bereňakda bir daş alýaň, zybyrdatýaň, ýoluň bilen gitýäň. Bu nädakda bir agzy boşan biri bir zat diýer, goýar, el çekme ýok bolsun aýtdym näme boljak. Bize ne kebejek otdur bilen. Türkmenistanyň eýesi ýaly bolup kepleýär, şonuň gaharyň gelýär adam. Sag bol jan, başymyzyň täji sen. Salamat boluň. Bir zat diýseler narahat bolýar dogrusy. Salam. Bolýar. Gowy däl alyň. Aleyküm selam we rahmetullahi. Bolýar onda. Essalamu aleyküm. Wa aleyküm selam. Biri bir zat diýýär-de, el çekme we erişi ýok ahyry. Dykgat ediň öde bir musulman doganymyz gelipdir mutyny ferferi edipdir. Namaz okymaklygy eger şo mu ferferi etmeklikde şoňa bir mawadi urlan bolsa ke şol suw saça ýetmeýän bolsa ondan düýbünden syzma bolýar gardaş o namaz dogry däl. Ýok hemin töri bulada bir halatlar bilen zatlar bilen germaýyşlar bilen başga bir mawatlar iki bar ahim şonda halat berende bolsa Onda irady ýok bala namazyny okybermeli. Jazakumullah we aleyküm selam. Dikkat ediň öde ehli sünnet boýunça Şi ola mäherremdir şuňa meňzeş zatlarda bar hem şi felekelerde zatlarda ola bir siz zady iýmäne içmäne zatlar piş etýärler musulman dogan. Biziň fykhymyza görä şondan iýmek dogry däl musulman dogan. Edep ehtiramlaryny saklaň bi ehtiramy etmäň. Hulasa ol öz fykhyna görä şotan emel etýändirler. Siz olara bi ehtiramy etmäň olaň ýöne hüdürleýän zadyndan hem iýmäň musulman doganlar. Eger ehýananda bar hem bir alsaňyz zat etseňiz-de iýmäň musulman doganlar. Wahab Gurbani. Hocam. Öyle. Selamun aleyküm. Esselamu aleyküm. Ve aleyküm selam. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Tamam. Jahon gowmy, sagamanmy, köp gurgunmy? Elhamdülillah gowy. Gowmy özüňiz? Jan musulman doganym, soragyňyz haýda? Hajy ahun, saňa men beter eradetim kän. Ýani sen ýalak ahun-da ýok türkmen sährada. Jazakumullah, muhabbetiňiz Allahdan gaýtsyn. Beter men saňa eradetim beter has. Onam bir Hajy ahun ertir işläp bolýamy? Hiç bir irady ýok. Ýyly onki aý işleseň bolýar. Palany ölüpdir, palany galypdyr, palany dogupdyr. Bu zatlar şerigat boýunça, mezhep boýunça hiç bir irady ýok. Irady ýok, he? Hiç irady ýok. Biziň işimiz Hajy ahun, men haffar, deska haffary, özüm-de Tebrizde şu wagt. Ozam biziň işimiz demir destek bilen, bir hatarat işi kän. Ozam käsile diýe göwnüme götürýän, käsile eýle bolýa, beýle bolýa diýe. Onam bir şondan çyryp bir zat etýän da. Dogrumy şagaýakly piş bilýärmi? Kuranda 31-nji aýat Sure Şurada. Kuranda Sure Şurada 31-nji aýat. Ve ma asabakum min musibe fe bima kesebet eydikum. Allah Teala başyňa bela gelýär, bolup ýörşünden diýipdir. Aýdan, günden, ýyldyzdan diýmäpdir, bilýäň? Olam o duýgy ýalňyş. Men haýsy bir gün işläp berkem, başyma bela gelse, şu başyma gelen bela imtihanmy ýa belamy? Bela bolsa meň ämalymdan, enemiň hakyny kigutaý edenden, atamyň hakynda, aýalymyň hakynda, oglanşaň hakynda, kargeriň hakynda ýa öz işçiň hakynda bilýäň, şu zatlara fikr etmeli. Bir aýdan, günden, ýyldyzdan bu zatlardan hiç zat ýok arada. Aha, onda mowredi ýok, i? Ýa hiç mowredi ýok. Hajy ahun ýene bir soalym bar. Şu ho gün bir doganymyz senden sorady, biz hapar-da düz işläp ýös. Dogry. Ozam bir näçe däne başlyk çykdy, hulasa bir nyrh. Ozam maňa ziri gyýmat işlemäň ýa eýläň, hulasa. Jiri gymmat işlemeli bolýar jahun. Dogrymy aýtjak, ýatmadan-a peýda ýok. Ýa bäriň wede Ozal bir ne forum bolýar? Biri gitýär, biri gitmeýär, itaatda bolmaýar. Wede eger eger bar ahim bir sürgüne öwürip barýarsyňyz-da, öwräkde bir netijä siz ýetjek bolýarsyňyz. Ozal şu netijä ýetjek bolsaňyz agzybirlik gerek. Şol agzybirlikde-de hemmejiginiň peýdasy bar. O hemmejiginiň peýdasy bolup duran zatda arada karşykany etmeklik Şu bir ulakan hata-da sen nagadar-ha zerer bolýa. Oň siz başa agyz birikdiriň, dil el-ele beriň, gol gola beriň, olar iki wagt karşykany etýänler öňünde duruň, bir netijä ýetiriň inşallah ki geljekde gowmy türkmeniň manasyny nesline bir ulakan bir gowulyk bolar ýaly inşallah. Ses onda ziri gymmat gitmek-de dogry däl. Ýok dogry däl. Tazaman iki öwede şu etdi ha diýýäňiz. El ele beripdi baram bir iş öwütürjek bolsa. Aý indi biziň elimizden gelenak näme etseň özüň bilýän diýýänçä siz arkalaşyň kömekleşiň inşallah. Hä şoň yzynda duraýly. Duruň inşallah. Hemmejen peýdasy şonda. Hajy ahun ahyrky aýtjak kelamym ýaňy postuňda diýdiň-da bir oglan sen gürrüň bereňde salam aýtmaýaň diýip aýtdy falan diýdiň-da. Haw. Bismillarrahmanrahim diýmeýäň sen. Indi men şol oglana aýtýan Hajy ahun, ol oglan özi niýazy ýok bir sen ýaly ulukan alyma, ulukan bir ahuna gelip Bismillany ýadaweri etmek ol oglanyň kän akylly dogry bolmaly däl. Seň özüň bir ulama adam. Şony aýtýan-da, ol adam akyldan, ihtimalan daş ýaty. Şon sen ahy öňüňdäki oturan adamy gör ahyrym, öňüňdäki oturan adam kim? Ulukan alym adam. Bir türkmen sähra hä nemunasy biz etimadymyz bar saňa. Men özüm şu laýwyňy dommal etýän. Heý görüji gowy görýän türkmen sährada sen ýaly ahun ýok. Dogrymy aýdaýyn, açyklap berýäň, aýtýaň. Ozam o gelip saňa bir bismillany ýadaweri ýetýä, ol adamyň gaty en akyly dogry däl. Ýa indi bir zat barda özi akyl akyldan sowaşyk. Biz hemme zat bilip batamda bizi ýalňyşýan ýerimiz bar. Hiç aýtjak da bolsa bir edep bar, ehtiram bar, sylag bar. Hajy ahun sen şeýt diýýäň, biz berräk eşitjek, näce bolýar diýse boljak-da. Gelip bar ahym bir näme diýen ahym bir düýäň üstünden gaçan ýaly Kuranyň kellesi jaýynda de. Gelip saňa sen bismillah düşman. Ýok jaýynda bolmar o. Hawa şeýle. Hawa hawa o şeýle Hajy ahun. Hajy ahun eý begendim sesiňi eşitdim. Inşallah gaýrat et. Hudaý ýoluň açsyn biziň de inşallah işimiz rowaç bolsun. Amin. Dogada bol Hajy ahun. Gaýrat et. Bolly bolly bolýar. Bolly. Hany oglan sen gowmy? Salam aleyküm ahun aga ýaşmy halyň? Elhamdülillah. Gowmy adam? Allah kabul etsin taryny. Amin. Dua. Jam. Huda kuwwat bersin. Salamat bol. Ahun aga be şu wagt meselem men bir jozy meselem jozy bir ýeki 30 ýola okap dana neme etsem şo bir hatmy kamyl bolup bilýärmi şo? Ýok, hatmy kamyl bolmaýar. Hatmy kamylyň özi özi eger sogap bolmaklygy gerek galsa Kul huwallany üç tarap okysaň-da barahym bir sogabyň barahym hatmy Kuran berilýär. Sogaby gerek dana diýende, emma sen otada öz padaşyňy görersiň. Hatmy Kuran başdan ahyryna bolmaly. Ha. O şeýle. Ha, ondan men ýaňky bir oglan diýdi, meselem bir men gökleň diýdi, meselem ýaňky o geldi, porty gökleň falan eýle beýle diýdi. Men şu ýaňky gökleňe diýdi, elbetde özüm gökleň. Ýöne men diýjek zadym, aga sen yhtilaf döredýäň näme edýäň diýen, men aga ne ýomudyň tarapdary, ne meselem gökleňiň tarapdary, men hakykat hakyň tarapdary, hala men ertir men diýjegim eger meselem sen yhtilaf döredýän bolsaň, ertir şu ahyr yhtilaf bilen çözülmeýän zat ýok-da, ölümden başga zadyň alajy bolýa-da şu. Berekella. Ondan Hawa, onnoň men diýjek zadym, aga şu yhtilaf diýip, şu wagt meselem sen aga bir gep gepleýäň, meselem aga şo nahak dämi? Aga, o men onuň meselem agyly çekmeýänim bolsa, ondan ulakan adamlar bardy, meselem Ahmet ahun Gurbanpur ýany, Geldi ahun Kemaly ýany bar. Meselem men şu wagt şoňa diýen ala, eger Şu wagt Gellahuny Kemaly şu wagt şu taýda naýdyja. Şu üç ýediniň üstüne gelip şu seniň bilen bähs etse dämi? Eger seni şo üç ýediniň üstünde bassa, owa, aý ondan men bagyşla şu gepimem diýjekdi. Ondan sen gelip şu taýda laý goýup ben milletiň garşynda gepleseň, aý ondan bigaýrat boldugyň bolýar. Ýani men setderset bilýän ki şonuň nemedi bilmejegini. O taý bilen işim ýok. Ondan Hawa. Ýani men tanaýan nala bir gürrüňini eşitdim. Ýani şuny bihiç onwan ýani ta ahyr gyýamat şu gelip şu üç ýediniň üstüne bagşa nime bilim nimem ýok. Bäsme şaýat gelip däne munazara edip bäs. Şu üç ýediniň üstüne bäs edilmejegine dämi? Edil şu günüň dogrusy ýany-da maňa şu diýme. Onam ýaňky bir Portugok, owa, Portugoklyň diýen oglanam aý özi aňyrda gaty porsu bolmaly bolýar gelýär live-da meselem aw towhin edýär. Ýa birdenem direct megelesi gelmez şu wagt nefes edýär. Inşallah bar ahy. Bir ýaňky gürrüň bar da salamat bol Allahdan gaýtsyn gawy zatlar aýtdyň. Güdeşli bolaýyn. Ve güdeşli bolaýyn. Her taýfada bar da bilýän. Ýomtuň içinde de bir betde hem. O tada da bar bilýän. Güdeş etmeli bir. Hawa. Adam aga hemme ýerde bar. Ýok sen çyk Türkmen sahradan meselen sen ihtilaf döretdiň. Agam meselen men ihtilaf bir gepi gepleýän näme? Meňki iştiba dämi? Gelmeli oturyşmaly aga men x y. Seniň şu gepiň şu delil bilen iştiba. Gelmeli. Neke aga ony ahyry adamy gepletmän öldürmeýledi, gepledýeledi ahyry neme bäri. Ondan seni ertir bagan seňki hak nak bolsa Agay ahun ýolma. Şu gepiň şu delil bilen nak seňki. Sen aga şuny gepleme goý. Ýa haýratynda Ondan meselen gadyrdan gadyrdan türkmenle beterken şu wagt şu üçüti üçütinde haramlygyna geldi ahun Kemalin tagsyryň özi de aýtdy. Şo gürrüňde bir dörjelemedik bolsak, şu gürrüň orta gelmedik bolsak, şo-da belli bolman galjakdy. Yhtilafyň gürrüňde özleriniň öz aýdan gürrüňdir. Salamat bol. Hawa-da, aýdan gürrüň. Hawa, owja gelýär, aga ogluň, näme gelýär, aga men Ahmet ahun Gurbanpury getirjek diýe. Ahmet ahun Gurbanpur, ýani görem şo bir haşiýe döredýär gidýär. Näme diýip, aga o taýdan munazarany haram elam edip, ýene bula geldi, neme etdi ol. Ondan meniň diýjegim, aga näme diýip dan şuny munazarany haram edip, pygamber gelip dan ol kafir bilen oturypdyr. Seniň tarapyň musulman ki, aga gelmeli, gowy edip munazara etmeli, ihtilafy hal etmeli. Neke aga sen ihtilaf döredýäň, çyk bu taýdan. Munazarany biz haram elam edýäk. Men şu, ýani neme diýim üçin, eger şura gelip üç ýediniň üstüne seniň bilen munazara eden şahsy dämi? Aý ondan men musulmanlygymam ýalan. Şuny hyýalyň rahat bolmaly. Her kim gelibem bizi Ahmet ahun Gurbanpur, Gellahuny Kemaly, Abdulhalyk Kemaly, ýa Igderi Gelip seniň bilen şu her näme bähs etjek diýip, şaýat seniň kitabyňda ihtilaf ýokdur diýmeýän, iştibah ýokdur diýmeýän, bardyr. Gelip bähs etmeli-de. Neke seniň bilen aga munazara etmek haram, ýani meselem, o taýdan gaty umyt edip goýmaly milleti, serdar göm edip goýmaly. Biz ortada galyp durdy, Hudaý ýa, men aslyn küllen ýani näme, Azynjarunda, Azynjamunda diýen, saňa ýykyljagyňy bilmeýän, oňa ýykyljagyňy bilmeýän. Men ýene üç, şu üç ýediniň nemesinde Set derset hak saňa berýän ne men ştaýda diýen iş edir geldi ahuny Kemaly eger diýene o näne geldi ahuny Kemaly hem bolup gelse mene de şoňa diýjek gepim bar da. Salamat bol pälwan. Mundan beter Allahdan gaýt. Başga sorag bar. Allah bolýar. Assalamu alaykum. Allahi bereketli. Allahdan gaýt. Özüň huruç çuraga. Dünýä abat. Salamat boluň. Ha. O güdeşdi bolaýyn. Indi köpçülikde her gaýtynda adam bolýandyr. Güdeşdi bolaýyn inşallah taala. Bu tada musulman dogamynyň biri hemsaýadan ketde diýipdir. Hemsaýa hakynda men bilmeýän gürrüň barmyka? Gürrüň ki berdim ki. Emma şoň hakynda jüdägäne gürrüň berenim bir puş edip goýdummyka? Hemsaýaň haky şygadar göýüňde üç form hemsaýa bar. Biri musulman. Ikilenjisi hem musulman hem garyndaş. O biri kafir. Indi hop öz barakyň garyndaş hemsaýaňa oň iki haky bolýar. Musulman bolanda musulmançylykda bir hak bolýar. Oşa suratynda kafir bolsa oň da haky bolýar. Indi kafira da biz hemsaýamyz bolanda ihanet etmeklige, ezýet bermeklige asyl hakymyz ýok ýaly. Onuň şu suratynda Pygamber Hudaýa mübarek hadysynda gelýär. Hazret Jebreýil aleyhisselam şygadan maňa hemsaýa hakynda tabşyrdy, şygadan tabşyrdy, şygadan tabşyrdy. E şu ölseň hemsaýa adamdan miras aljak-ow diýip diýýär. Şu porany Pygamber Hudaýa çyndan bir oýa giripdir diýýär. Onuň üçin hemsaýamyň hakynda gaty habardar bolmaklyk gerek. Hemsaýaň göwnüne degseň Hudaý saklasyn, ol barahym Hudaý Tagalaň öňünde ulkan bir nardaçylyk musulman. Ilahi. Musulman dogany getireli. Çar, çaryň boljak bolýar bilýäňmi? Salam aleyküm. Wa aleyküm selam. Hany oglan gawmyň? Gawmyň ganymatmyň? Sag bolasynlar. Salam, salamatymmy? Elhamdülillah. Ahundaý munazara haçan bolýar bir bizem bir rahat bolaýlyň bir bileýliň kim kim Ahmad ahun Gurbanpur gelmeými ýa sen gitmeýäňmi näjire bolýar bu nime munazaralar? Eý gözüňe dönen şu gürrüň goýaýyn lan, etjekdene şu gürrüň. O näme? Eý bihyýal boldy, o gelmejekler belli boldy, bihyýal bolaý şu gürrüň. Ola diýe ýolma gelmeýe diýe, sen diýeň, o gelmeýe diýeň, bize galdyk ortada. Ýaňky o dostum diýmişi haýky birine garşy ýykyljagymyzy bilemzok. Ýaňy biziň bir inimiz bar. Ýolmalardan Behruz Gabyl diýilýär. Aga ini biz. Otam şo-da ýaňy ýedi däne tokly jaýyzda goýdy. Siz öz ahyryňyzy gürrüň ediň, maslahatlaşyň, hezaý-mezaýda gyk-çyk etmänjek, zat etmänjek, Sen-de wekil, bütin Türkmensährada wekil, haýsy ahunyny bäs etdirjek bolsaň getiriň, biz otam barmasak, otam sen bir. Aha. Ses, e, nime rapor da gelmedi diýen, ha? Hulasa sen nime falat edip durmaýyn nany, o de. Men, aýtýan o sen bütin Türkmenistanyň milleti wekil, her kim heýse bir haýsy bir ahuny alyp gelse, orta miýana şu ýolma salýan bar ahim, magar goýduk, Inimiz Behruz Gabyryň şymarasy gerek bolsa saňa maňa jaň et bereýin. Kim haýsy bir ahuny getirip bilse şurada bäs etmäne bize-de jaňlaşyň, pezä-mezä gyk-çyk etmäň, eteşden mana gulaklaşyň, wagtyny belläýli, mekany belläýli, mowzugyny belläýli, dabany wagty tükeýli, kimligini belli edeýli, dotapdan dürbin film berdäli, munazara edeýli. Şonda bize reň urarsyň, biz gelmesek seslerimizi zebt edersiňiz, millete eşitdirersiňiz, otam inşallah Hemme näme nämeler belli bolar inşallah. Bolýamy? Boldy sag bol eliň arman. Bolýa musulman dogan bolýa Allah ýar. Bir nefer ýarak bolýa zahyr görnüp şaga ilahi. Bu gürrüňde indi gaçsa da boljak da. Behruz Halit Şalifuruş. Hop. Şu gelip durşy. Da çaryň geljek diýýär. Wa çaryň getirseň ýarylar, wa çaryň getirip bolmaýar. Çaryň getirseň bu wagt o Allah bilýär näme diýjegini. Çaryň saklap bolan aga gelen. Ahun näde, ahun näde diýip bar. Näde gürrüň aýtýar. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Salam alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullah. Salamat. Elhamdülillah gowy. Gowy özüňiz? Gowy da. Jan Pälwan. Işiň bolsa aýda. Ahunay ýaňky diýdiň nime namazyň kazasyny almaly diýdiň zenana azan çekmelimi çekmeli dälmi? Zenana tekbir-de ýok, azan-da ýok. Muny aýtmak ýadyndan çykypdyr. E, ozam ýolda, ýolda gelýärkä imen okymalymy okymaly dälmi namaz? Niýeti näme Ýolda şonuň gelýärkä niýeti? musa- musafir bolaňda. Hawa, hawa. Musafir bolanda niýeti fark edenak. He niýet kyldym okyryn men şu günüň öýle namazyny iki rekat parzyny neme bolýar. Şon şo zady iki rekat parz da saňa. Ýa sadece öýle namazyny bar ama parzyny diýip dur onda bolýar. Şon şo zady iki rekat parz. Başga bir aýratyn bir niýeti ýok. Musafir namaz beýle şeýle o gürrüň ýok. Ahunay aramyz geçdi diýe, şony näme etmeli? Zenanalar. Zenanalar wede eger barahym ýaňky öz miliçilikleri derekli, aýbaş derekli barahym arazasy geçsele, soňram şoň her gününe bir gün kaza almaly. We şolara ejaza-da bar, gyşyň ýa gysga günleri bolýar-da, şo günlerde goýmaklyga şerigat ejaza beripdir. Ertir namazyň nime geçse näme günde kaza kaza kazasyny alyp bolýarmy öýländen öňçek? Wede ertir namazyň kaza bolsa gün dogandan 20 dagyga soňra zenanlardaki azan-da ýok, tekbir-de ýok. Erki adamda ýuwaşlykdan azan çeker, öňçä sünnetini okuyar. Soňram tekbir aýdar, Parzyny okaýar. Ertir namazyň sünnetini-de kazasyny almaly. Eger bar öýleden öňçä kazasyny alsa. Bular miman üçin bassa bir zat etse, onda manasym öýlän kazasy, öýleden soň, bagyşla ertir kazasy, öýleden soňrama galsa, ýene-de sünneti bilen bile alsa gowy. Almasa-da fakat parzyny alsa-da bolýar. Başdaky namazda öýlän bir ýatyp galapdyrsyň, Gije ikindin turup dursuň, ikindin ýatyp galyp dursuň, gün batanda turup dursuň, olaň fakat farzynyň kazasyny almaly. Elbetde, üç rekat witr wajybynyň kazasyny almalydyr ýöne. Ozam şu oglanlar nime işleýärler şu nime işde nime ejaza bermeýär diýýär namaz okyman diýýär öýläne diýýär. Ýassyn kazasyny alýar diýýär. Ha, ol edilýän iş asyl dogry däl. O musulman doganlarymyzyňki şoň sahapkary namaza ejaza bermeýän bolsa başda namazy gürrüň etmezmişdik. Indiki gürrüň etmäpdir şeýle bir ýagdaýa ýene-de gürrüň etsin. Aga men ahyrdan on dagamy, on bäş dagamy edafi işleýän, ejaza ber men namazymy okajak diýsin. Eger ýene-de bolmaýan bolsa, onda şu namazynda Hudaýa ýalbarsyn, Ýa Rabbel Alemin maňa bir dinimiň, dünýämiň, ahyradymyň salymyň aljak sen ýa maňa ýol aç ýa Allah, maňa iş tap ýa Allah diýip özüne ýalbarsyn, ýakynlykda inşallah Hudaý Tagala oňa ýol açar. Namazy ätdirip bolmaz Hudaý. Arazada şu nime dermany birikdir ýerler şu dogrymy dogry dämi diýe. Nämen arada näme etýärler? Aradan kamil etjek bolaň diýe. Derman atýarlar diýe. At diýe. Şu Ha, ha, ha. Ha, irady ýok, ha, ejada. Ejada bar, ejada bar. Zenanalar özüne aýbaş getirmejek bolup, arada-da derman atýarlar, ejada bar, irat ýok. Hä, boldy, eliň agyrman, ýaşyň uzak bolsun. Bolýar. Salamat bol. Salamat bol. Assalamu alaykum. Ay, pak del görünen ýöne. Tada bir zenana adamsyna aýtýan şekilli. Ki, ol başga hasygary barmyş, gudasyna gelipdir, oňa barmapdyr. Muňa barypdyr. Muňa baranda indi ol awwalkysy barany baýypdyr. Şu awwalky adamym eger pully boljagymy bilsem, oňa barardym diýip, zenana aýtýan şekilli. Bi näme diýen ahym bir akyly dogry işlemeýän zenana-da. Ele näme günüň bar. Adamyň ýanynda, oglanşoň ýanynda aja oturaňak, ir-içiriň öňüňde şikep aýtmaklyk bilen seň ýaşaýşyňa näme peýda bar? Näme peýda bar şundan? Ýöne bihut öz ýaşaýşyň ajy ýitip duran adam-da. Abi ýarty akyl zenany bir zat diýipdir-de. Beter häk edip durma. Bu ýöne bu forum keplemesi küle muhabbeti gat edýär. Özi musulman doganlarym dykgat ediň öde. 350 hemde gödä otyr. Bir nesihatym bar. Zenanalaryňyza ikilenji aýal aljak diýmeklik bilen tähdit etmäň. Gulak as göde kesiň owal ahyr gulak as. Zenanaňyza ikilenji aýal aljak diýip tähdit etme. Üstüňe aýal getirerin diýip tähdit etme. Aýal aljak diýip-de şohyt etme musulman. Şunça zenananyň ulakan bir zäfi. Eger bagan aljakmyň? Almaly diýen gürrüň ýok. Alasyň gelýän bolsa, aljakmyň? Şeraýaty bar. Şeraýatyň bolmasa, şu bir aýal almaklygyň-da dogry däl. Ikilenji aýal alasyň gelýärmi? Öwçek maslahatlaş. Şu ikilenji aýal alan adamlar bilen. Daş-töwereginde akylly adamlar bardyr, pähimli adamlar bardyr. Maslahatlaş. Maslahatdan geçse, istihara diýip bir zat bar. Iş iki rekat nefil namaz okyp, işiň Hudaýa salmalydyr. Istiharany inşallah men ýamaşlardan ýene story goýaýyn. Gör Hudaý Taala saňa näme diýýär, näme ýol açýar bilýäňmi? Hemin tory barakynam alma. Şunda bilýäňmi aýtýan sebäbi-de? Aljakmyň, şaraýatyň barmy? Aýratyn öýüň barmy? Aýratyn öýüň bolmasa, äsden kelläňi agyrtma. Şu bular depesinden bir-birine suw guýýany eşitse bar-a, oda galdy bular. Oňuşdyryp bolmaýar bular gardaşym. Öwrüp, jüdägäne öýüň bolmasa, öýüň bolmasa ejara alyp bilmeýän bolsaň, many taýdan, jany taýdan, ruhy taýdan tawanaýyň barmy, aljakmyň, aga muşkil ýok-a. Awal seniň razy dälmi? Başarsaň razy et, oglanlaň enesidir. Göwnüne degme. Razy behar nähwi aga. Merizmi bir zatmy? Meriz-de dälmi? Razy et. Razy bolmaýaňmy? Razy bolmasa bolmasyn. Şerigat razy etmeli diýmäpdir hetmi. Razy bolmasa razy bol. Asyl ki razy etmesi gowy-da. Razy bolmasa razy bolmapdyr. Oň razylygy şertde. Ýöne o-da öwrüläp-öwrüläp aýtýar. Şi bilen şohy etmäň şu gürrüň bilen. Tehdit etmäň, gorkuzmaň. Şu zenanyň ulakan zäfi aljakmyň, şaraýatyň barmy ýa haýdan zatdan. Git öňçä maslahatlaş, ondan soňra maslahat bilmeseler el çek. Men şu wagt öz ussatlarym bilen men maslahatlaşdym şuny. Asyl maslahat bilmediler dogrusy. Maslahat bilenine bar, istihara okydym, bolmady. Biz goýduk şu gürrüň kenara. Gerek ýok hiç diýdik, bilýäňmi? Şu dogrusynda maslahat bilsene, hop aýda bir maslahat bilsene el çek. Maslahat bilsene istihara okyň. Yşka itegen nefil namaz oku Hudaý işiňi Hudaý salmak bardyr. Bir gör Hudaý saňa näme ýol açýar. Hudaý seň haýryňy kabul edýär. Gaýtam bar ahym. Iki eçeri maşgala sakgaljak bolup, o ýekejäni dargadama. Ogul-oňuşaň ýetim bolmasa-da, ýetime meňzeş edama. Menden hulasa, ulakan nesihatçy. Hop, baraýly bu gürrüň. Ulan Mehmut bilen Gurban. Agay Ramazan. Men şu özlerininkini getirmeyecek ol başyma. Çarym daftada gödeşip ýatyr kardeş. Selamun aleyküm. Ana sesim barýamy? Ýok, demek. Bir vurdum. Hiç bir gaýham gardy görünak. Çarym getirdi, bolmady. Buraya çarym geliyor diye. Esselamu aleýkum ahun alyjy. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Çarym gawmyň? Gowy Hudaý şükür armanla gowatda. Biraz aňryrak otur. Owa. Ahun alyjan gowy dämi? Gawy gawy sagamatyňmy? Gowy Hudaý şükür. Ýaňky bi Geldi Muhammedi Gabyl, Gutby Zaman. Bi ýaňy bir gepi Ussat Merdanyň zadyna giremizde, aý biem öz ussady ýaly biterbiýet diýdi. Biterbiýet bolsa galat edýäň, laýwda näme işleýäň? Hemişe Ussat Merdany bilen Hafiz Ýolmaň laýwyndan çykaňok. Git gabyr bol öz günüň yzynda gymylda git öz zatlaň yzyna. Gelmesin biziň laýwymyza şu. Şony belaket-de goýber ahun näde eger belakem etmeseň men özüm ertir turup gelip bu işiňden belak edip işime gaýdyp geläýeýin. Goýma şony laýwa. Bolýa inşallah çäş. Şony laýwa goýma. Elhamilelam belaket-de goýber. Bize gerek zady ýok şoň. Seň aga oglyňam bolsa bize gerek däl şo. Bu bize de gerek ýa şibire Allah tawfik bersin. Owa gelip gyýaf alyp men eýderin men beýderin diýe ahyrda hem habaram bolmady zadam bolmady. Ondan göterýärdi diýe Ussat Merdani dur men jawabyňy bereýinem diýse duranok soň ahyrda näme diýe men azana gitjek. Soň ýene laýwa seredýär Ussat Merdaniň laýwyndan çykanok men. Gabyr bol git azanyňy okajak bolsaň nämä durduň laýwda. Ortamyzda bir metersek bolupdyr bu. Muny 10 gezek dagy bilaket görünmesin biziň laýwymyzda. Bak çary baş etjek gürrüň bar gözüňe döneýin. Ýok, bagş etjek gürrüňim ýok. Gelýän men biterbiýet, men biedep. Hafyz Ýolman näme repti bar? Ýok, elhamdülillah sen gowky. Salamat bol. Şony belaket gör, gözümiz görmesin, şony belaket gözümiz görmesin, janymyzam ýanmasyn. Estagfurlah şu diýmejek gepiňi diýdirýäreý şu es wah toba etdik hudaýa. Bolýa inşallah. Essalamu aleýkum we rahmetullah. Waleýkim esselam. Salim, Salim getirsem şu Salim bana gaty narahat bolýa. Salim saklap bolar sonra. Ha. Adam bolýa, agay Hamid egidir. Yani şimdi tabi Müslüman doganymyz ikinci nefer. Hop. Milat Selamun aleyküm. Salam aleyküm. Aleyküm selam. Abdul Gawdam ahunede. Elhamdülillah sağ olasın. Hudaýa şükür elhamdülillah. Can kakam işin boldumy? Ýok bir Allah kuwwat berjek boldum. Sen nirde gepýäň? Nirde gepýäň? Bir gepleýin egmaşyn näme sen haçanda be habar ýok nirde sen? Ömi Tehranda. Şeýlemi? Hawa. Boldy boldy. Allah ýaramyn kakam begendim. Bol Allah kuwwat size. Bolýa bolýa salam. Jazakumullah. Ýa-da hurus aga bolýa. Salam. Hany oglan sen ses eşidýäňmi? Salamun aleýk. Wa aleýkum esselam we rahmetullahi we berekatuh. Salam atyrsyn. Armalla kuwat ahun ede. Salamat bol diýsen, gowmy özüňiz? Gowy, elhamdülillah, Hudaýa şükür. Siz gowy bolsaňyz biz gowy. E, elhamdülillah, Hudaý Teala köp şükür. Jan musulman doganym, işiň boldumy? Bir iki däne soragym batdy. Hawa. Öňçäkden-ä şu goýan live, goýan live-laňdan teşekkür etjek bolýan. Eliň agyrmasyn. Allam kabul etsin. Hudaý Salamat poşty bol. penaň bolsun. Amin, amin. Salamat boluň. Jazakumullah. Wagan bir gowy gowy ýol tutduň. Açyklap berýäň bäzi zatlary. Salamat boluň. Wagan Allah saňa teşekkür ehsan etýän. Allah kabul etsin. Salamat boluň. Ahunada Jan. Ahunada bir sualym bar. Şu welaýatlaryň arasynda diýen fars zabanlaryň arasynda şu ehda ozwa karty ehda öz almaly zat etmeli saptynam etmeli indi bir türkmenleň ýa biziň mezhebimizde näjire şu ehda öz berip bolýamy alyp bolýamy näjire näjire Ehdaý ozw eger wagan tarap falahyn onçära şoň hakyky ölümi sabyt bolmaly tarap nime sekte urupdyr bir nime haýat ba bir zat Ol adamyň äzasyny almaklyk dogry däl. Şonuň özi ozwy äda, ýagny ozwy ihda etmeklik iki suratyny alsaň bolýar. Bir tarapyň özi wesýet etýär, men ölemden soň meňkini alaň diýýär. Ikilenjende wereseler wesýet, wereseler ejaza berýär, alsaňyz alaň diýýär. Ýöne şu almaklyk haçan? Kamyl ölüm orta gelenden soňra. Bir bäzi adamlar koma girýär, bilýän, koma girýär, olam bir ýyl, iki ýyl, üç ýyl, 15 ýyl komada ýatan adamlar-da bar. Ol adamdan syn almak dogry däl. Mergi magzide indi dükderle täýit etdi-de, alyp bu meseleni tamam üzüp üzdürýär-de, onam berip bolýam onam. Şer'en we de şer'en mergi magzide ki bar şu wagan şu aýtýan zady şeriýe şony täýit etmeli. Wagty nefes çekip dur, zat edip dur, heniz ölenak ýani oňa ejada ýok şa. Ha, dogry, dogry. Hop, başa. Dogry, dogry. Şütdi, ahunada eliň agyrmasyn. Şeriatda näçe onam başga zatla mezhepde kabul etýärler onam. Hiç irady ýok. Ýaňky aýdanyň bolsa, iki däne şerti bar bolsa, tarapyň özi wesýet etse, ýa waryslar ejazet berse, ehdaýa ozduň hiç bir muşkili ýok. Ha, dogry, dogry. Eliň agyrmasyn, Taňry ýalkasyn. Bolýar, bolýar. Gijäň haýyrly bolsun. Sag bol, begendim, sesiňi eşitdim. Sag bol. Allah kabul etsin. Jazakumullah. Esselamu aleýkum. Nälekenem. Ýasamadym. Hadi birden Hamid bar. Hamidi getireyli. Bir tane İsa var. İsa gelebilýärmi? Başa. Yani Seheş. Üç nefer vurdum. Salam aleyküm. Aleyküm selam. Hany olan gawmy? Salam aleyküm. Janyň sagmy? Salam aleyküm. Aleyküm selam. Şu haýyş etýän rekabili gelmäň bolýarmy live? Şunda enan oglan çok. Salam aleyküm. Aleyküm selam. Biraz çyk örtüne gele. Hany olan gawmy? Aleyküm selam. Sagmy atdymy? Elhamdülillah. Janyň sagmy? Jan Pälwan sesiň gelmänok aýda işiň bolsa. Ahun näde? Jan. Sesim gelýärmi? Sesiň gelýär, sesiň gelýär. Aýda. Zadym. Ahun näde men bir kitap okyp beren hop. Hop. Al al ahadise muntakabe. Mhm. Hawa. Şonda e, bir hadis gördüm. Şony bir soraşjak bolýan-da. Hawa. Şonda diýipdir ki, indi men şoň farsyny okaýaýyn-da. Okaýa. Farsy ýazypdyr-da. Hawa. Hazreti Enes mi farmaýat. Enes diýip okaýan. Enes. Ha, Enes hawa hawa bagyşla. Ki men az Resulallah şenidem. Ki irşad fermuden ruzy kıyamet be men ejazi şefaat dadem işebet. Hawa. Erz erz mi konem ey perverdigar men. Her an şahsi ki der dil we endaze dane erzeni. Hawa. Ez iman başat der behişt varet beferma. Ve Hudawen kabul mi konet diýada. Indi şu endaze erzeni ez iman näme bolýar? Erzen diýip ýaňky üzerlik bar üzerlik. Hawa. Üzerligiň en dänejigi bar, onjak da. Hop, hop. Entejik, entejik bar iman da bolsa, şol ahyr çykarjak diýip aýtdy. Aha, ýani Hawa. bir nefer bir neferiň imany bar, her zat ýewerjek zat. Amma meselem namaz okymýar şu adam. Wede gürrüň şuň üstüne wede bir adam iki günä edip gelipdi, hata edip gelipdi, ýene bir zat gelipdi. Ahyr demde Hudaýa toba edip bir zat edip haýsy bir ýagdaýda imanly gidibilse, entejik imanly bolsa Allah Taala şonuň ahyr şefatyň bereketine bagşyjak. Ýöne ulamalar bir gaýda etdi. Soňra-da Pygamberimiziň diňe şu aýdan kefi ýok arada. Başga ýüzlerçe hadys bar şefatyň hakynda. Hamana näme hamana? Seýid Buharyda hadys gelýär. Pygamber Huda salam diýýär, Men diýýär, ýaranlan, ýaranjyklarymyň diýýär, ummatyndan bir murdan jähenneme garşy alyp barýarlar diýýär. O zaman men şondan ýaňy öňünden çykýar. Ýa Allah, bile men ýaranlarymdan, bile men ýaranlarymdan, bile niýe alyp barýarsyňyz? Onda Hudaý tarapyndan aýdylýar, Inneke la tedri ma ahdathu ba'dake. Eý Muhammed Mustafa aleyhisselam, sen bilmeýäň bular senden soňra näme etdiler? Şeýlemi hawa, näme etdiler? Sen getiren diniňi üýtgetdiler, şeýlemi hawa? Suhkan limen gaýýara ba'di. Daş bolsun ol iki meň sünnetimi üýtgetdir diýip diýip pygamber bilen şafaat etmeýär diýýär bilýäň. Diňe birçe däne hadys ýok şafaat hakynda. Aman pygamber Hudaý salam diýipdir-da, ki men ähli bedgaty şafaat etmeýän diýipdir. Wagty ki bir adam ähli bedgat bolup şu dünýeden gitse, ol adama şafaat ýok. Amma aýtjak bolýanym, diňe bir hadys bilen umydwary bolmaýar, diňe bir hadys bilen namyt bolmak-da bolmaýar. Başardygyňa towlanmaly, oklaşmaly, başardygyňa amyl bolmaly, Umyt bar Allatala şu zatlaryň bereketine bizi imanly äkitsin. Şol o tarapdan-da ulamalaryň maňa aýdan kepleri bar. Haýsy bir adam iki günah kebirä mubtala bolupda, binamaz gezip, biüşür gezip, bihejap gezip, bethejap gezip diýýär. Şo günah kebire ahyrda adam näme etýär diýýär? Adam biiman äkitýär diýýär. Indi häki türkmençe aýdylýan gürrüň bar-da o-da, Bir dereden ýalkan, bir dereden gargan diýipdir diýdi Hudaý Tagala. Şo kep hadysdan geç çykararly. Şol Hudaý Tagalaň pygambary Allah Tagalaň rahmatyndan aýdypdyr, Allah Tagalaň azabyndan aýdypdyr. Ozam iman diýenleri hem umytda bolmaly, hem gorkuda bolmaly. Hazreti Omar näme diýýär onda? Hazreti Omar, Hazreti Omar bola-bola, eger ertir kyýamat güni elan bolsa, hemme kişi jenneti, Diňe bir adam jähenneme diýsele, men gorkymma, şo men bolamaýyn diýipdir. We ýene elan bolsa, hemme adamlar jähennemi, bir adam jenneti diýsele, men umydymma, şo men bolsam bolamaýyn diýipdir diýýär. Onuň baý ahadise hemmesi mübarek hadisler, her haýsy jaýynda gadyr gyýmaty bar. Ýöne bu dini külli suratynda Kuranyň mejmuasyndan, ahadisiň mejmuasyndan şu mezhebiň düzgünleri bar şu zatlary Dogry suratynda biz düşünmeli. Çün pygamberiň hadysy bar, o-da näme diýýär? O-da Men kale la ilahe illallah muhlisan dahala jenne. Her kim la ilahe illallany içi jany bilen aýtsa jennete girer, girer diýip, girer diýipdir-de. Ondan biri sorapdyr, Kile we ma ihlasuha? Ýa Resulallah, la ilahe illallah yhlasy näme? Onda sen haramdan galmaly diýipdir diýýär. Pes onda bir adam eken la ilahe illallah diýip dur, emma sakgalyna tyg urup dur, dar köýnek geýip gezip ýä, gaşyny alyp gezip ýä, saçyny kesip gezip ýä, bilmän mährem namährem raýat etmän gezip ýä, bilmän sigar çekip gezip ýä, bilmän şoňa meňzeş tirek çekip gezip ýä, dutar çalyp gezip ýä, gitar çalyp gezip ýä, şulaň la ilahe illallah diýmesi şolaň derine degmeýär diýen gürrüň bar, bilýäňmi? O bir tarapdan ötri umydy bar. Ondan biz şu ortada ede ede gorka gezmeli, haýsy günä etsek-de toba edip umydy bar bolup gezmeli. Sahabalar da şorum müşrikde. Sahabalar ulukan gaýgysy nämişdik bilýäňmi? Men munafyk bolamaýyn diýip, sahaba da pygamberimiz bile ýaşan adamda men munafyk bolamaýyn diýip gaýgylar barmyş. Biz hem şeýle bir ýagdaýda gezmeli. Hem umydy bar, hem gorkup gezmeli. Eliň agyrmasyn ahun näde salamat bol. O bir neferde bir toýajyk etdi. Bir şonda bir aýtsam ahun näde bir Rewa Ahmet ýazgyly her kes bi buzurganyma ehtiram ne guzaret we ber kuçekanyma rahm ne konet we hakky ulama mara nedanet az ummete men nist diýipdir. Ýani şonda bir Aýtdym tarap bir bilesin diýjek boldum da. Salamat bol Taňry ýalkasyn. Agam şeýle bilýäňmi? Ýöne ode biz ulama bolup, dogry biz pygamber gune siz bilen berhurd etmeli, ahlagymyz pygamber gune bolmaly. Emma siziň-de wezipäňiz siz sahabalar ýaly edepli bolmaly, ahlakly bolmaly. Fakat biz gawy bolmaly däl ki. Biz gawy bolmaly aga, kabul. Biz pygamberiň janyşyny täze etdiler, hawa. Biz pygamber gune bolmaly. Ahlagymyz pygamber gune bolmaly. Biz siz bilen dost ýalak bolmaly. Hodumany bolmaly. Biziň ýanymyza geljek bolanyňda gorkup durmaly däl. Biz hakka siziň garşy alyp-da barahym dost ýaly bolup gelmeli. Emma bitin musulmanda wezipesi şi ki sizlerde-de ahlaky sahaba bolmaly. Sahaba pygamber nagat edep goýarmyşdykda. Nagat ehtiram goýarmyşdy bilýäň. Biz sizden barahym bir bogol maruf barahym bir bir häk etmekdik, ulaldyp palan edip bir häkimiz ýok sizden. Emma şerigat size borç edip goýupdyr. Şo taýyny gawy ýada ýada bilsin. Salamat boluň. Ahun näde eliň goluň agyrmasyn salamat bol. Bolýar. Halitjan Salam aleyküm. Waleýkim salam. Abdülhamid dämiň? Abdülhamid Ýo men Isa. Ha Isa mı? Wagt geçdi. Isa Abdülhamid gelläwersin. Wagt geçdi görmänlerine. Sagmatyňmy? Elhamdülillah, gowy dämi? Allah kuwwat bersin. Salamat bol. Jan Isa jan işim bol. Hawa bir soragym barda. Hawa. Şi parz bolmaly, wajyp, sünnet ýa mustahap. Şu şu hokum kimiň elinde demişdik? Pygamber sallallaň elinde demişdikmi? We-de Kuranda gelen hokumlar bar. Allah Tagalaň tarapyndan. Şoň içinde farz-da bar, wajyp-da bar, sünnet-de bar, mubah-da bar. Muhtelif hokumlar bar. Şu hokumlar aňyrda Hudaý Tagalaň edip aýdyşyna görä arabiýet lafzdan, Pygamber Hudaý Tagalaň özi edip aýdyşyna görä arabiýet lafzdan bärdäki fukahalar şoňa farz, wajyp, sünnet, sünneti muakkede, mubah, mustahap diýip barahan hokum beripdir. Çykarypdyrlar. Siz Hudaýyň elinde, adamyň elinde däl, dogry dälmi? Ýok, ýok, adamyň elindäki zat däl. Halal, haram etmeklik Hudaý Tagalaň elindäki. Hawa şeýle. Onda bir men bir hadys eşitdim, çyndyr, indi ony bilmeýän siz gowy bilýändirsiňiz. Hawa. Rasulullah sallallahu aýdypdyr, eger meşakgat bolmasa diýipdir, her wagt namazdan soňra men diýipdir, meswagy parz ederdim diýipdir. Aý Rasulullahyň öz elinde bolýamyşa. Ýok, wede tada Pygamber Hudaý salamyň, wede Pygamber Hudaý salamyň özi ştada ola hadise mefhum näme? Farz diýmepdir, wajyp diýipdir. Lewla eşukka ala ummeti, eger meň ummatyma kynçylyk bolar diýmesem, men mesaki näme? Wajyp ederdim diýipdir. Her bir namazda bilýäňmi? Ha, wajyp. Wajyp bereket. Pygamber Hudaý salamyň özi Hudaý tagala ejaza beripdir, Kurandan başga Allah Taala pygamberimize barha ejaza beripdir. Şu ahkamatlar hakynda hökümler jary etmeklige. Emma pygamberiň şony jary etmekligi Allah Tagalaň beren ylmyna görä. Aha, dogry. Sure Necmde gelýär. Sure Necmde gelýär. O da ma ýentiku anil hawa. Hudaý pygamber haý howasyndan keplemeýär diýýär, bilýäňmi? Pygamber Hudaý salam şol Marakyň öz dogry Hudaý Tagala aýdan söýen zadyna görä kepleýär. Hatda o-da, hatda eger Pygamber Hudaý Tagala öz ijtihadynda, Allah Tagala beren ylmynda haýsy bir ýerde hata gidäse hökmünde derrew aýat inýär bu taýda ýalňyşdyň diýýär. Aman ýa eýýuhan nebi lime tuharrima lime tuharrimu ma ahallallahu lek. Eý pygamber sen nädip Hudaý Tagala halal eden zadyny tada najaýyz etdiň. Bir etmekdiň ýalňyş diýip Hudaý Tagala derrew şu pygamber Hudaý Tagala näme etýär? Hoşdar beripdir ýani. Şodur. Dogry birde şu haja gidip gelen adamlaň adyny palan hajy diýip çagyrmaklygyň hukmy näme şi? Bula bir türkmen il arasynda bir orfy gürrüň eşidýäňmi? Ýöne meňä maslahatym şi, ki şolar hajy diýip çagyrylmasyn. Näme diýip? Adam adamzatda ryýa bar, şöhret telebi bar. Şu zatlardan daş bolsa, aýally oglanymyz akja ýaglyk geýmesin, Haja gitdir Hudaý üçin, Hudaý bilse bolýa, halk bilmesin agajan. Menem hamana haja giden bolsam, hajy diýmekden ehtiýajy ýok, şon Hajy Ebu Bekr, Hajy Omar-a diýmekdirler şolara, bilýäňmi? Bir orfi mesele türkmen Men-de şony aýtjak bolýan. Türkmen il arasynda muny sylag edip aýtýarlar, bilýäňmi? Sylag edip aýtýarlar, ýöne şuň yzy, aý, Allah gorysyn ýani, bir ryýa mübtela etmäň ugry ýaly bolup dur şaý. Gelşikli däl. Ýok, Men diýende şul narahat bolýardy birneçele, hawa men Mekgä gidip geldim, näme diýip maňa hajy diýen akly diýip şu ba şu jyra adamda-da ba ozan men diýen pes şu hajy biziň pygamberimiz-de gidendir hiç kim şoňa Muhammet hajy diýmeýär diýen, meselem Ebubekir hajy, Omar hajy diýip şolar hiç kim çagyrmaýar. Haj aýdylmaýar diýende pes aýdylmasa gowy der esl şo dogry dälmi? Hawa bu gerek zat däl. Ýaňy aýtdym hawa aýal ogullarymyz haja gidipdir, Hudaý üçin gidipdir. Allah bilse bolýar. Akja çargat geýmesinler. Allah bilsin. Sen kimden çyn gitdiň? Bize bir haja gidipdir adam. Palan hajy diýmeklige hiç bir ehtiýaç ýok. Gaýtam ýaňky aýdanym muň yzy ryýa, şöhrete barypdy bar ahyrmy Hudaý saklasyn. Batyl bolamasyn ýene. Çonki bar adamlar nefs şeýtan gaza adama ryýa etdirjek, şöhret telebi etdirjek şo zatlar gaty göwrämizi çekmeklik gelşikli ýaly. Dogry. Bir de ussat bir bir post gördüm beter owadan postdy. Ýani bir Sual boldy-da maňa. Şu bir nä 9 däne aýa getiripdir şu postda. Ýa leýteni diýip aýtjak adamla diýe, eý kaşke diýip äfsus iýjek diýerler kyýamat gün diýede. Dogrudyr. Şoňa bela istisna hemme adamla şamylmyka şoňa? Men itaat Ýani biz şu aýtjak bolýanym biz şoňa mubtela bolmajak bolsak näzire ýaşamaly biz? Meselem. Hak hak nahak belli däl siz meselem doga etmeli falan diýeňizde. Ozam biz şoňa ýäleý seni diýmejek bolsak kyýamat güni näme aýtjak bolýanym hemiň namaz araza iki biz okýa adamyň öz gewün jaý dä diýjek bolýanda namaz araza bilen ýa meselem bir zat zikirle bilen bir enteklik bilen Allah Taala razy etmek bu kafi däldir diýjek bolýanda şo ne forum şo. Ode esl şi awwal ahyr Allah Biz eger barahym Kurana görä, sünnete görä ber mebnaýy Hanefi mezhep ýaşasak, inşallah efsus iýmeris. Kurany sünneti İnşallah. Hanefi mezhebe görä. Haýsy bir alki mezhepde gelipdir din naşy bilýäň? Biziň dinimiz şi. Biziň ymamlarymyz şuny düzüpdirler. Eýni şu dini yslam şo. Şoňa görä bolsak inşallah ökünjimiz bolmaz. Haýsy bir zatda. Şoňa gaýym durmak gerek inşallah. İnşallah. Walla Allah ýüzüňi agasyn, Taňry ýalkasyn. Bolýa bolýa. Assalamu aleýkum. Bolýa. Assalamu aleýkum. Özüň itajan huruşur aga. Bolýa. Assalamu aleýkum. Jazakumullah. Allah Taala kabul etsin. Hawa, taze goýdy başga sorag barmy? O bu gözüňe dönende bar heniz ya. Allah ýaranyň bolsun gardaş. Molla Hemzäni getireýli, Molla Hemze ýok arada. Molla Hemze bolsa gelsin hiç müşkil ýok. Göreýli başdan ýok, Molla Hemze bar. Han. Başdan ýok gözeýli Molla Hemze bar. Molla Hemze geljek bolsa gelsin hiç müşkil ýok. Han Molla Hemze. Molla Hemze gören akşamda. Hany. Ýok da. Ýok adam näce getirmedi. Bir huşluk etmäge haýyş etýän. Geljek adam öň içerinden özi peýamjyk goýup-da geläňdir bilýän. Bir hut gykyç edip bermeliler. Salam aleyküm ustad. Waleýkim selam we rahmetullah. Garagöz gowmyň? Oglan, hadi ustad, gowmy? Başga bir salam bar ustad. Jan aýdan. Ertir uruza tutýarlar, ýeme diýlen nädir şo, barmy ýokmy, nähilimi? Şerigat boýunça Muharrem aýyň dokuzy, ony arada tutmaklyk mustahap, beter sogaply zat. Ýöne diňe dokuzyny tutmaly däl. Dokuz bilen ony tutmaly, ýa on bilen on birini tutmaly. Beter sogaply zat her kim tutubilse. Tutmanyň bilen-de hiç bir günäkärçiligi-de ýok. Ha, dogry, elleriň agyrmasyn, ýaşa, sag bol, demek ki. Salamat boluň. Bolýar, bolýar, Allah ýaranyň bolsun. Başda men üç nefer daha gurupdyryn. Öyle. Agay Ramazany izledi. Hadi men dostum da Gurban izledi. Barada yani. Şoňa bakdym. Üç nefer ilahi gurdum. Getirmedim. Müteessifane. Nezriye Hüseyin radıyallahu anh bular men awal aýtdym. Olar dogry däl musulman doganlar. Jazakumullah we aleýkum aleýkumsalam. Agtygym dünýä geldi diýipdir. Doga et diýipdir. Inşallah doga ederin bolýarmy? Agşam inşallah has doga ederin. Gyz ogullygyny aýtmapdyrsyň ýöne. Gyz ogullygyny aýtmapdyrsyň. Göreli gelip bilýärler. Wagt da bilmeden de bolup baran ýaly bolýar. Assalamu aleykum. Ýene bolman galdy. Başdaky kimde bolsa. Üç nefer vurduň diye edafe icaze verelim. Esselamu aleýkum. Esselamu aleýkum. Musulman oglum, bir ötikin gurdy. 20 saniyeden eýläk bar. Indi başga gürrüň etmäne wagt ýok. Allah Taala kabul etsin. Bir gijeçe bolar inşallah taala. Allah nesip etse erte agşamda birden agşamda terjime-i Kuran goýarys. Hulasa gaýrat edeliň. Maksat iman.